Ana şofýorymyz nesip edenden häzir Saýatdan Köýtendag etrabyna Bismillah diýip ýöreýär. Bulam gül. Gülüň içiniň zady bar dälmi? Şekil ýere diýeni. A bar bar. Ana boldy. Ine bu arslanlarymyz ýüklense soňam gül bar. Ildeşler salam alik hemmäňize Biznes Türkmenistan kanaly işimize dowam. Şu görýän iki sany 35 lik sütün rim sütünleriňizi dört burçlugyny kyrklykdan dört burçluk 35 likden hem tegelek görnüşi bir sanagam ine triwatnom Dänäni oty üwäp, wakuum bilen dänäni sorup alyp üweýän apparadymyz şu bir kliýentimize gidip barýar Köýtendaga. Ine şu görýänleriňiz bir sanagam şo gül gül neme. Biram arslan. Ha, ine-de podarkalary. Iki sany dekoratiw walik, iki sanagam kitabymyz, bir sanagam ine güneş paneli. Bulam ýanyna sowgatlary. Ine häzir maşynymyz geldi nesip edenden ýükläp. Ine bu günem aýyň üçünji awgust 2025-nji ýyl. Müşderimize şunça zat bizden söwda etdi. Şoň üçinem ine şu walik bilen Şu güneş paneli bizden sowgat, kitaplaram ýanynda. Ine bu arslanlarymyz ýüklense, soňam gül bar. Arslanyň aşagy, olam ýokarsy. Bulam gül. Gülüň içiniň zady bar dälmi? Şekil ýere diýeni. A, bar, bar. Ana boldy. Malades. Tüweleme maşyn doldy, gabarit bar-da. Kime guýdun? Hawa. Nolluk myýty-da guýdy. Taýyn sütünleriň galyby. Ine, hormatly ildeşler, ýükläp bolduk. Ana, şofýorymyz nesip edenden häzir Saýatdan Köýtendag etrabyna Bismillah diýip ýöreýär. Nesip bolsa sag-amanja barsyn, ýüklemimizi kabul edip alanlara-da nesip etsin. Çöreklisi bolsun. Biznes Türkmenistan kanaly hemişe gowy zatlaryň ugrunda siz üçin hyzmatda. Habarlaşyň profillerde nomerlerimiz bardyr.